Essalawmaleýkim mähriban tomaşaçylar! Ine biz edil şu wagt Daşoguz welaýatynyň Saparmyrat Türkmenbaşy etrabynyň etrap hassahanasynda. Ýagny bu gün Arazdurdyýewleriň döwletli ojagyna, agzybir maşgalasyna bir täze körpeje çaga dünýä indi, agzybir maşgala täzeje körpeje çaga geldi. Ýagny has takygy Kakadurdy aganyň Ogulbike gelnejäniň mähriban agtyjagy, Döwlet dostumyzyň Mahym gelniň söwer ogly Rahatjan bu gün dünýä indi. Bu rolik ýörite edil häzirki wagtda daşary ýurtda öz işini dowam etdirip ýören Kakamyrat Arazdurdyýewiň haýyşty boýunça taýýarlanýar. Kakamyratjan mähriban iniň ýaşy uzak bolsun, elmydama şu agzybir maşgalaňyzda şular ýaly şowly günler, bagtly günleriň köp bolmagyny tüýs ýüregimizden dileg edýäs. Ine ýanymda Jeýhun Productionam gutlaýar, Jeýhunyň adyndanam gutlaýas. Güneş deý parladyňyz bu agzybir ojagymyza Siz meniň göz guwanjym ogullarym Meň üçin sizden eziz ýok Sizden başga diregim ýok Geljegimde arkam siz ogullarym. Bilýäň bir şahyryň bir goşgusy bar, Heýde çaga ýaly gowy zat barmy diýen. Şoň üçin Allajan çagasyzlara çaga bersin, perzendi barlaram diňe perzentleriniň gowy günlerine begenip ýaşamaklaryny, guwanyp ýaşamaklaryny dileg edýän. Her elimde biriňiz, ýüregimde käbäňiz, Açyk bolsun ýollaryňyz ogullarym. Her elimde biriňiz, ýüregimde käbäňiz, Açyk bolsun ýollaryňyz ogullarym. Ýagşy-ýaman günlerde arka boluň bir-birege, Daşyňyzdan guwanaýyn ogullarym. Gözüňiz aglasa-da, goý begençden aglasyn, Ykbal gülüp baksyn dilegim size. Kaka nesihatym bar size, Ulalyp at-abraýa. Agja Salowmaleýkim. Agtyk ýaş uzyn bolsun oba şu döwletli ojagyňyza bu gün bir gowy günleriň biri. Geneje sizem gutlaýas agtyk ýaş uzyn bolsun. Ine Agajana tüweleme taý geldi. Rahatjanyň ýaşy uzyn bolsun. Allajan şu hemme türkmen halkymyzda şular ýaly perzentler, gowja çagajyklar arzuw edýäs. Özüňizem bir gowy dilegleriňizi beýan edip beriň. Sag boluň. Bizem çagalarymyzyň bagtyna guwanyp gezibereli. Olar hem uzak ýaşasynlar Allatagala uzak ýaş bersin geljegi görjegi gowy bolsun. Enesi atasy bilen mydama bile ýaşasynlar. Indi geljegiňem arzyňy diňläli. Balajygymyň gadamy gutly bolsun, öýümize şatlyk, begenç, rahat durmuş alyp gelsin. Şoň üçin rahat goýduňyz a? Hawa, rahat ýaşasynlar. Akçaga agtyň ýaşy uzyn bolsun. Da agtyň ýaşy uzyn bolsun. Mahym ejeke döwlet giýewi. Çagalaryň bagtyna mydama guwanyp ýaşaň. Ýaşy uzak bolsun, ýaşy uzyn bolsun. Rahadyň ýaşy uzak bolsun, görjegi gowulyk bolsun. Ýaşy uzyn bolsun. Geljegimde arkam siz ogullarym. Kaka nesihatym bar size. Ulalyp at-abraýa mynasyp perzent boluň maşgalamyza. Her elimde biriňiz, ýüregimde käbäňiz, Açyk bolsun ýollaryňyz ogullarym. Her elimde biriňiz, ýüregimde käbäňiz, Açyk bolsun ýollaryňyz ogullarym. Begençden aglasyn Ykbal gülüp baksyn dilegim size Kaka nesihatym bar size Ulalyp ad-abraýa Mynasyp perzent boluň maşgalamyza. Her elimde biriňiz, ýüregimde käbäňiz, Açyk bolsun ýollaryňyz ogullarym. Her elimde biriňiz, ýüregimde käbäňiz, Açyk bolsun ýollaryňyz ogullarym. Güneş deý parladyňyz bu agzybir ojagymyza Siz meniň göz guwanjym ogullarym Meň üçin sizden eziz ýok Sizden başga diregim ýok Geljegimde arkam siz ogullarym Kaka nesihatym bar size Ulalyp ad-abraýa Mynasyp perzent boluň maşgalamyza. Her elimde biriňiz, Ýüregimde käbäňiz, Açyk bolsun ýollaryňyz ogullarym. Her elimde biriňiz, Ýüregimde käbäňiz, Açyk bolsun ýollaryňyz ogullarym. Esasanam daşary ýurtda işläp ýören Kakamyrat janyň adyndan gutlaýas. Hawa, Döwletjan, mähriban iniňem size gowy salamyny ýollady. Aýratynam, hawa, körpeje olam uzak ýaş dileg edýär. Olaryň adyndanam biz gutlaýas. Kabul edýäň-ä dogurdamy? Ana onda bir salam ýollap eliňizi göteriň Kakamyrada. Boluň bir-birege daşyňyzdan guwanaýyn ogullarym. Gözüňiz aglasa-da goý begençden aglasyn. Ykbal gülüp baksyn dilegim size. Ana onda gowy arzuwlar bilen körpejäni Arazdurdyýewleriň döwletli ojagyna ýollalyň. Sag-salamat baryň! Maşgalamyza Her elimde biriňiz, ýüregimde käbäňiz. Onda körpeje ak ýol arzuw edýäs, ine ata ojagyna barýar, döwletli ojagyna Rahatjanyň ýaşy uzak bolsun, sag-salamat barsynlar. Ak ýol dileg edýän. Ýüregimde käbäňiz, Açyk bolsun ýollaryňyz ogullarym. Mähriban tomaşaçylar, eziz dostlar, çagajyklar biziň gelejegimiz. Sizem öz çagajyklaryňyzy şular ýaly bagtly pursatlara besläp, bolninsadan çykarmak isleseňiz, onda ekranda görünýän şu belgi bilen habarlaşyň. Körpejäň ýaşy uzak bolsun, ýene bir ýola ak ýol dileg edýäs.